Bir döwür 2014-de mi 15-de Gora meni 40 ýyllykda zatda okapdym öýdýän şo. 11-den soň azar berjek bolsalar gora meni. Toýuň eýesine düzüpdim öýdýän şony ha. Hawa. Gözelleň hüýri bir topbak dol. Sen gözelleň hüýri Şindi studiýada şuny görkezjek soň ştaýjygyny. Sen gözelleň hüýri men aşyklaň biri. Sen hemme gyzdan saýlanýaň sebäbi kelläň süýri diýipdim. Şu aýalynyň diýenini edýänlere näme diýýärler ýaňy aýtdyň-a. Heleý gul diýýärler dogry dälmi aýalynyň diýeninden çykmaýanlara. Aýalynyň diýenini etmeýänlere näme diýýärler? Ejem ogul diýýärler. Bäh soň adam bolýar onam oglum erkek bolmaly oguljygym diýip soraýar şu kaka erkek diýip kime aýdylýar diýýär menem aýtdym erkek diýip maşgalany iýdirýän geýdirýän saklaýan goraýan maşgalaň daýanýan adamsyna erkek diýilýär diýdimda ulja oglum ýerinden turup urra diýýär menem näme boldy diýsem menem ulalamda ejem ýaly erkek boljak diýýär. Aýal maşgalaň diýýär iň gowusy ejeňdir diýýär. Oňam nähililigini kakaňdan soraý diýýär. Ol gün, ol gün toýda biri, ol gün bir oglan öýlenip durka toýunda neme diýip dur-da, Bäh diýýär, atam-a enemi aldy diýýär, kakamam ejemi aldy. Indi menem ýat birine öýlenip durun diýýär. Eşitdiňmi? Şol ýaly gaýdam, aý. Şoň üçin ogul-gyzyň ýatça bolmaz diýýär-ä Magtymguly atamyz. Eje maňa düşünýän ýok. Tutan işim däl oňuna Hile bilen ýol alýarlar. Orun ýok gaýrata doguma. Eje maňa düşünýän ýok. Bir özüni bilýänler bar. Her bir işde bähbit arap ýürek bagryn dilýänler bar. Eje maňa düşünýän ýok. Duşman çykýar dost diýenim. Iýen nanyň depeleýä bir saçakdan duz iýenim. Eje maňa düşünýän ýok. Sözüm kesä çekýänler bar. Töhmet atyp ynsanlygyň çygryndan çykýanlar bar. Eje maňa düşünýän ýok. Aladalam aşdy çenden. Başym sypap bir dileg et. Haýyr tapýan elleriňden. Heňläp giden dertlerimi egsip biljek sen ýekeje. Bu dünýäde maňa senden başga düşünýän ýok eje. Mähriban käbelerimiziň ömri uzak bolsun jany sag bolsun. Znaçit, znaçit mende şahallaslyk bar ha. Adamlar, şul adam öňki sapar Nesil kofede gabatlaşamda, ýöne ýüzüne seredip, siziň adyňyz Sergeými diýipdirin. Şu wagt ýadyma düşenok, ýok, ýöne şo wagt o-da adyň Sergeý. Dokumentde näme? Ýogsa gaty bir orsa-da meňzänok seret. A вы кто по национальности? Moldovan. Nesil kofe tüweleme öýüňden kän gelýär. Я рада за тебя. Значит, biziň hyzmatymyz gelnejemkiden pes däl-la, dogry dälmi? Bir sorag berse. Aha. Nädip şnesil kofe ýaly kofe öndürip bolýar diýjekmiň sen, ha? Ony o dost ol ýyllyklar tejribesi. Ha? Hiç seredemoksyň sen. Menimi? Ýok. Ondan bir gün oglum bilen otyryn-a. Ýaňky atarwasyny aldym. Nirden tapýaň ol sözleri, ýeneleri, откуда это? Вопрос хороший. Ответ только один. Я всегда пью с утрами Nesil kofe. Удачи тебе, брат. Чаще пей. Sag bol dost. Ana Nesil kofe iç senem şo gülkä sebäp bolarsyň. Rabotaýyn biz Nesil kofe, Nesil terrasada. Geliň. Haçanda üstüňe guş uçanda. Ýekeje minut wideo başlamakak on bir közenleriň ikinji toçkasy displeý nädip açylandyr. Gitdik onda. Guş guşda hon çumagy çykarýa bular. Guş guşda pul düşýä-ow. Ana hezillik barmy? Ynanaý pul düşýä-ow. Aý sen yrym diýme. Ine. Oýna. Näýdär o hany? Al bärik how. Gördüň dämi? Garaş adam. Öý nire? Dötde näme işleýäň? Ýapow agam gapyny o pullar kösenýär syçdyrlar da üstüme. Ýapdy ýa. Dostlar birnäçe anekdotlaryň owo legenda diýsegem bolýar Babajan aga. Babajan aga salowmaleýkim agam. Gutly Ana operator ýürek Operator gerek däl, hawa, ýürek. Sen ne ýürek arzuwdan sen ne bizde ýaşaýaň. Indi şular ýaly çagaň bolandan iki teleke çägäň bolan gowy. Ýürek arzuwdan diýip bir wagt gideýin. Men şular ýaly ogluň bolsa ömrüm edeniň galmaýar. Şu ýerinden düşekden uçup barýan paketi gyzyla düşse-de, bir zat salyp bolýar. Ýürek arzuwdan. Batyrjan toýlaryň gutly bolsun. Hemme zat sylaglaryňdan nesip etsin. Taňryýalkasyn tama internet men noro ýürek arzuwdan diýip. Taňryýalkasyn gutly bolsun hemmäňizi Hudaý ýetirsin. Hawa medallaryňyzam jaýlaryňyzam nesip etsin. Hawa. Eý ýeriňiz adam geldi gitmeli. Gitmeli ýeriňiz adam geldi. Iň gowy da bular sap diýmden geldi. A nesip etsin. Gelen Mara bir adam, Mara, Mara bir adam. Gel Genze gel. Barza. Wa aleyküm esselam. Gowy minem, gowy minem. Mara. Ýöredik. Gel bir adam gerek. Gün ýöredik. Baka näçe agam? 200 manat ýör. Aý goýsana agam. Ha. 200 manatdan bir baka bolmaý. Aý jan jigim o özüm haýlandyr alyp gidýän o. Aý haýlandyryň gyzykly däl o agam. Ha. Baka gyzykly baka. Baka 200 manat da o başga şundan soň 200 manat. Ylaýyk baka o şol. Gala bolýar agam bir 100 manat 50 manat bolanokmy? 100 manat 50 manat biz poçta alyp gidýäs o jigim. Poçta? Hawa. Boldy agam. Men poçtam bar. Men poçtam bar. Bir munda agam. Men poçta alsam göz ýörejek. Boldy agam sen münber. Münber. Ol bir Mündim onda. Hey. Salam aleyküm agam. Wa aleyküm. Salam bar agam. Bu näme o bu näme? Poçta. Eş poçta mı? Awa maringi boý ýene taşlasaň bolýar öňünden çykýarlar agam. Sag bol sag aman bar. Özüm açýan. Sag bol. Ne? Bolýar. Ýör agam. Marbullak halk bar-a, ýaşyl adam. Halk. Halk, hawa. Marbullak halk ýaşyl adama türkmençilikde näme diýilýär? Ýaşyl Süleýman. Şomy? Ýok. Ýaşulymy? Ýok. Näme diýilýär? Halk artist diýilýär. Kart oýnap otyrka iň agyr zadyň näme bolýar? Pagonmy? Ýok. Näme? Kerpiç. Bet edip edilen toýa näme diýilýär? Bet edip edilen toý. Näme diýilýär? Kurtoý. Uçup barýan aryň ýüzüňe degen şemalyna näme diýilýär? Näme? Ariel. Iň gaty gidýän jyna näme diýilýär? Ata jynmy? Näme diýilýär? Lambarjin. Şunluk bilen şu günki dabaramyzy geçirip gutarýas. Biziň bu günki myhmanymyzam Almyrat. Biziň bu günki hemaýatkärimiz bolsa Täze Aý. Stik, stik, hemme zat. Täze Aý çubukmy? Sakgyjyň nuňmaly boldy maňa. Ýaman kyn-da iýmesi. Gowy zat.